Ha. Gitdigiçe ýaş görünýäň-ä senem tüweleme. Waý kaka sen gowuda, sen gowuda. Men seň bahar baýramçylygyňa-da bir sowgat aldym. Waý näme aldyň kaka Aý sen? ony häzir aýtman sen bir hany bir Towuklyja unaş berjek diýdiň bir yzy gelmedi ogluňy ugratdyňmy? Waý ugratdym kakany. Şu Aşyr dädelerden diýdim bir semiz towuk getir diýdim. Şu kakaňa elini kesip bir unaş edip bereýin diýdim. Aý tüweleme tüweleme. Häzir geler balajygym. Aý onsoň bir çaý-da demlediňmi how sen? Gök çaýam demläpjik basyryp goýandyryn Aý kakasy. tüweleme aý gelinjan diýen-ä. Aý sumbat bolýa gaýgy gussa Aý kempir bilen-ä çaý içemde diýen. Waý kakasy şu owazyňa guwanyp bardym-da kakasy seň. Aý ýada düşýä ilki söýgi Aý kempir bilen-ä. Aý çaý içimde. Aý nätdiň? Gül etdiň kakasy. Seň owazyňa guwanypjyk bardym-a kakasy. Onda näme janyň sag bolsa diňlär ýaly nädeň kädi. Waý, ýöne diýäýen-dä kakasy. Ah, görseň gelýär. Eje! Waý, jan-a! Waý, moşenejik balam meň! Waý, poşenejik balam meň! Lälik seretme how, lälik seretme. Waý, ejesine meňzeşje balam meň! Aý, eje utandyrmasana how! Waý, jan-a, balam! Towuk getirdiňmi, balam? Eje, gelmedimi? Näme balam? Towuk gelmedimi? Ha, Berkele sen. Ha? Berkel. Waý balajygyma göz ýegipdir. Hadi bolýar, bolýar. Näme lälik ediberýäň? Berkel şu zat. Ýok, kaka. Näme, näme? Towuk gaýtdy. Nirä gaýtdy? Uçup gaýtdy. Öýe bärik gelen bolmaly. Gelmedimi? Heý, towugam uçarmy? Waý kakasy degme balajygyma degme. Gork, aýry ho gorkuzjak bolýar. Berkel oglum. Näme uçdy? Towuk uçdy. Aý, bir-de uçup barýan towuk göremzok. Heý, ömrüňde towuk gördüňmi uçup barýanyny? Ýok. Kaka. Ha. O Aşyr dädeň ogullary näme diýip diýsene. Ellerine towuk aldylar. Hawa. Aldylar. Baryn Hoja kakamlara uç diýdiler. Towugam uçup gaýtdy. Gelen bolmaly kaka. Aý, men. Waý degme balajygyma degme. Gaharyň gelse ukym tutýar meň-ow. Waý ojagyndan aýrylmadyk çagamy. Iki ogluň öwezine doglanmy. Iberdi ber gytmy başga balalaň başyňa düweleýin balam. Ýeri bolýa ýeri bolýa lälik seretme how. Maňa bar o pejiň başynda pişik oýnap oturan ogul gerekkä. Maňa bir il günüň derdini älän ogul gerek. Näme diýsene oglum. Hawa. Derrew git Aşyr dädelere. Hawa. Ogluňyzam hemmäňizi kakam diýip unaşa çagyrýa diý. Unaşa çagyrýa Hawa diýen. derrew git ana. Bor kaka bor. Aý dogry-da walla. Aý saňa çekipdir aý şu lälik ösüpdir saňa çekipdir. Maňa çekermi? Maňa çekse şular ýaly igli boljakmy şu? Tyňkyja bolmajakmy maňa Ýeri çekse? bolýa ýeri bolýa şu aglap gürleme aglap gürleme. Saňa çekip maňa iş. Näme kakaň çagyrýamy? Hawa kaka. Ana gelýäler. Hany ogullam hany şeýdip bir setraham duruň hany. Aý berek. Aý bize geläýendir-de çagyrypsyň. Aý Kaka salowmaleýkim. Waleýkim waleýkim. Hawa. Ertirdenem iki gezek salam berçi maňa. Şul oglum şeýleräk wäşiräk. Näme? Aý häzir bir unaş öýli. Hä, unaş. Bir jamly unaş häzir uçup geler ustadym bir jamly unaş uçup geler. Eliňizi ýuwduňyzmy? Hä, men bir hepde boldy ýuwanyma. Şş, aý masgara etjek. Bir jamly unaş uçup gelmeli häzir. Bolýa hany uçup gelsin hany. Bir unaş iýeýli keýwan. O nähili jamly unaşam bir uçup gelermi? Towuk uçup gelse jamly unaşam uçar a. O nähili how? Towuk uç, uçýar diýip ogullaň meň oglum oýnap goýberipdir. Hä, o, o nähili? Aý seň ogullaň diýýär, meň oguljygym oýnap goýberipdir. Hä, ogullammy? Aý, weý, şuny ýaly häsiýetleri bar-da şoň. Oýnap, oýnap goýberýär, öz ýaly obadaky oglanlar bar, öz ýalylar ony oýnap goýberýär. Bu arada daýymam oýnap goýberipdir. Aý, nätýäň, masgara, ýuwaş-ow, bi. Hawa, bulaň mana dilewarlygy, wäşiligi bar-a, bulaň öňüne geçjek adam ýok. Şol ýaly oglanlar bar. Oýnajak bolup gelýärler, özlerini oýnap goýberýär. Özlerini oýnap goýberýär. Aý, ýöne onda obaň oglanlary oýnap ýörenok. Hawa, aý, A sen olar kimlerden how sen? Biz bar-a, neme, ýasy dabanlardan. Hany dabanyňy görkeziň. Görkez oglum. Nämäni? Ýasy dabalardan diýýärler, Ýasy daban. Dabanyňy görkez. Daban nirde bolýar kakam? Eý, goý, ine aýak. Ýa, ine. Ýok, o taýda däl, o aýagyň aşagynda. Ine, ine. Ine. Nätdi? Aý bular oýnap bolmaýar. Ýok. Bular hakyky ýaly dawalardan eken ha. Ola. Aňyrky jogluňam görkezsin. Aý Mekgim, senem görkezip goýber. Kaka bolmaz. Näme üçin bolmaz? Jorap. O näme üçin? Nämäň joraby? Näsazlyk. Nämäň näsazlygy? Aý, bir taý joram öýde galypdyr ho. Jorap bilaýaň görkez. Görkez. Ene. Aý, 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 bular oýnap bolmaý. Bular oýnajaklardan däl. Biz il oýnaýas. Aňyrky ogluňam bul. Hany neme çepem. Görkez. Tarnawlardan suwlar akyp, ýyly Çepem, çepem. Çepem, dur, dur, dur. Aý bu gyz. Çepbe saňa sesiň görkez diýlenok, dabanyň görkez diýilýär. Dabanyň, dabanyňy. Ene. Ha, aý, ýok, bular oýnap bolmaý keýwan. Bular ýasy dabalardan eken. Ynandyň dälmi? Hawa, biz siziň ogullaryňyz diýen. Sag eli bilen çep gulagynam gaşap bilýärler. Wiý, derrewjik sag eli bilen çep gulagyny gaşap. Ene. Aý, o boldy, boldy, bular oýnap bolmaý. Kaka, kaka. Ine menem elleýän çep gulak. Geçse saňa degişli tentegi ýygna muny. Ýygna muny. Ýok, biz bar-a hiç wagt özümizi oýnatmaýarys. Be. Hawa, il oýnaýar. Ol özi ýaly oglanlar oýnap goýberýär. Siz bir aýak üstünde durup hem bilýäňizmi hemmäňiz? Wiý. Ana, bir aýagyň üstünde durup goýber. Sag. Ene. Aý, tüweleme, kakalaram durup bilýär. Hawa, kaka. Kakalaram ökde eken-a. Hawa. Ine, kaka, menem durýan. Geç şeýläk diýýän. Ýygna how şuny. Aý, onda siz oýnap bolmaýar. Ýok, biz oýnajak. Keýwany, meň o oýnaýan taýagym bar, alabaş taýagym. Şony alyp gelýänçäm, men ol oýny oýnaryn, men size ähmi taýagymy getireyim. Bolýar, bolýar, bolýar. Siz diýmän tans oýnabilýäňizmi? Wiý, biz tans oýnaýas-da, hä? Biz oýnaýas-da şony. Hawa. Hany göreýin, hany. Hany, bir, bir, iki. Keýwany. Keýwany, oglum. Keýwany. Diýme. Adamana oglan ýagşy diýipdir-de, keýwany. Goý indi daňa çenli tans oýnar bular. Ýöri. Aý, ýöri, bara. Gibil. Aý, kaka! O 4 sagat boldy tans edip duranyňda. Oýnalýanyňdan habaryň barmy seň? Hany gelenok bular? Gitdi ol. Aý, masgara boldugaý walla, ýene oýnalykmy? Oýnalygymyz bolmady. Ýaşulylaryň öňünde masgara bolgan, derrew öýe, öýe baryň, çolsurak boluň. Masgaralar diýsäni.